Salam mehmanda olanlar. Geçer şey edilirler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Samanly otursun olmay. Arman Allah kuwat bersin mehmanda olanlar. Antatel hiç bir yurtda durmuş. Şoň üçin Allah jan hemmeňizi öz penatyna gorap saklasyn. Ähli ýaşy dileýleriniz Allahyň dergahyna kabul bolsun. Mehmanda olanlar, bugünkü temamız biziň Güney alimimizin bugünkü temasy adam hukuklaryny goraýanlar we olardan näile bolýanlar bilen baglanşykly. Ni bu temany biz öňüm ýalňyşmaýan bolsam bir ýa-da iki gerek aýtdyk. Şular ýalaky umuman adam hukuklaryny goraýanlardan näme garaşmaly, olar bilen nähili işleşmeli, olardan nähili kömek alyp bolýa, muň prosedurasy ýa-da hemme zatlar barada biz öňüm aýtyp geçipdik. Ýöne her inni şunça ýyllaryň dowamyna bir üýşüp giden käbir meseleler bar. Adam hukuklaryny goraýanlar bilen baglanşykly. Umuman biziň Türkmenistanymyzyň watandaşlarynyň adam hukuklary bilen baglanşykly işleýän, iş salşýan adamlary, guramalary, guramalaryň bilelikleri bilen baglanşykly dürli aýdýan gurrunlary, pikirleri ýa-da şyltaklary, görüpçilikleri, hüjümleri her hil zatlar bar. Şoň üçin ilki bilen şu taýda birinji nowatda seljerilmeli zat hakykatdan kim adam hukuklaryny goraýjy diýip kabul edilýär. Her kim her zada aýdyp bilýär-de. Meselem käbir adamlar çykýar diýär, men jurnalist, men habarçy, ele beýle zat diýär. Inni bu iş kagaz bilen bolýarmy? Ýok, bu iş netije bilen bolýar. Edýän işiniň hasyly, edip beren işi nähil görünýän bolsa, şoň bilen bolýar bu zatlar. Şoň üçin her men adam hukuklaryny goraýjy, men adam hukuklaryny goraýan diýeni bilenem, ol adam hukuklaryny goraýjy bolanok. Inni mehmanda olanlar, gaty täsin tejribeleri bar. Bu adam hukuklaryny goraýjylar bilen olardan näile bolýanlar hakynda. Bilşiňiz ýaly soňky 2-2,5 ýylda bu taşary urtaky Türkmenistanyň watandaşlary her hili zatlar edip başladylar. Aktivleşdi diýeli. Inni bärde ilgün behwitli bir zat barmy ýokmy, ol düýünden aýratyn mesele. Ol mesele giri oturmaga da gerek ýok. Hemme zat görünüp dur, eliň aýasy ýaly. Ýöne inni bärde seljermeli bir zat bar. Bu adam hukuklaryny goraýanlar bilen işleşip ýa-da bu adam hukuklaryny goraýanlara ýüz tutup soň şondan garaşýan netijesini alyp bilmedik watandaşlar bar. Ni şu taýda şu meseleni, şuň esasy, şu meseleň üstünde durjak bolýar. Ýagny adam hukuklaryny goraýanlardan näile bolýandan profilini şolaň aslynda näme edip berenini olaň aýdýan zady bilen hakykat birmi dälmi şuň şunu teljerjek bolýar. Her kimiň öz hakykaty bar, elbetde dogry. Her kim özüne görä hakly. Ýöne ähli umumy adam zat gymmatlyklary taýdan, ahlak taýdan, edep ikram taýdan, medeniýetlilik taýdan bütün adam zatyny kabul edýän ýekaja hakykaty bar. Ýekaja kadaty bar. Inni şoň üçin bu adam hukuklaryny
gorayanlar bilen baglanyşykly aýdylýan gep gurrunlary şu çäkde ele almaly, şu çäkde seljermeli. Inni adam hukuklaryny gorayanlar, adam hukuklaryny gorayan guramalara yüz tutan adamlar adam hukuklary guramalarynyň näme edip bilýär, nähil zatlar öwrenip bilýär, şu temadaky bilýän zatlarynyň 50.000 essesini bilýär. Adam hukuklaryny men bilýän, adam hukuklary guramalary bilen baglanşyk köp zady bilýän, edýän zat diýen adamlarym aslında şu adam hukuklaryny gorayandan bilýän maglumatlarynyň 1%'ini bilýär ýa-da bilýär. Şolaryň edip bilýän işleriniň hem näme işler edip bilýär, näme zatlar öwrenip bilýär. Bärde men näme diýjek bolýan? Bärde gaty bir täsin bir nokada men barmas basjak bolýan. Şunky göni aýlymyň esasy maksady adam hukuklaryny gorayan guramalary, adam hukuklaryny gorayanlary arlajak bolýan. Ya arlajak bolýan. Ya şolara yalan maglumat berýän. Şolar wagtyň önünde öz etmişlerini şolardan gizläp özünü başka bir görünüşde şolara tanıtjak bolýan, şolara we halk köpçüligine tanıtjak bolýan adamlar bilen baglanşykly, biziň raýatlarymyz adamlar bilen baglanşykly tejribeleri köp adama ýöneköy watandaşlara bir işin içinde bolmayan, bir gapdandan geçmeyen, grafından dadından geçmeyen adamlar ansat bir eşitip, görüp, bilmejek zatlaryny şu gün men siziň dikkatyňizi ýetirmek isleýän göni aýdymda. Inni mehriban doganlar. Häzir men kommentatorlarymyz bar bolsa, kommentarçylarymyza bir salam diýip, olaň salamlaryny size ýetirin. Soň nesip bolsa temaga girip ýoş-ýoş seljerer esasy meseleleri. Azerbaycan Cumhur Cemiyeti diye Azerem Kesir şehri diye. Salamu aleyküm Turan Türkmen illeşler diye. Wa aleyküm selam saňa Oğuzhanyň neslinden watandaşymyz, ýürekdeşimiz sağ ol. Türkmen garnaşlary bilen gyzyklanyp, şolaryň ýaly bilen gyzyklanyp, şolary ýalaka duýdaşyk gülleri ýaýdarlap dur ömrüňiz ok bolsun saňa ol. Garajoglan Türkmen salamu aleyküm mehriban illeşler, döwlet zamanmasyň hemmeti saňa ol, Garajoglan ömrüňiz ok bolsun. Sağ ol. Sevara diýip bir tomoşaçymyz salamu aleyküm döwlet dawa diýär. Salam, saňa ol. Azerbaýjanly doganymyz Türkmenistanyň korrupsioner, serdar diktaturasy hökümetinden adam hukuklaryny gorayanlar bolmaz diýär. Öz garaýşy erkim öz garaýşyny aýdyp bilýär. Saňa ol. Perwaz diýip bir tomoşaçymyz döwlet daga salamu aleyküm diýär. Salam, emmäňde mehriban doganlar, tomoşaçylar, alyp barjylar. Bilişiňiz ýaly men näme üçin häzir kommentariýalar diýip esasy temaga girmeden öň kommentariýalar üçin ara kesme berdim. Bilişiňiz ýaly biziň Türkmenim kanalynyň ni täze seredip bu kanal bilen täze tanyşyp gören illeşlerimiz, tomoşaçylarymyz üçin aýdýan biziň göni aýrymlary alyp barşymyzyň iň esasy uğruy maksady watandaşlaryň gatnaşmagyna, watandaşlar öz pikirleri, garaýşlary, bellikleri, teklipleri, tankytlary bilen şu göni aýrymyny
alıp barıp pikirde birleşmek, yürekde, duyguda birleşmek, işte birleşmek, sonra bililikte, aldı birlikte cevisleşip bir netice çıkarmak, bellikana etmek, yeňiş kazanmak. Şu görüşün esasy, özüni, mazmuny şu. Şoň üçin şu sazlaşygy, garmoniýany, utgoşuklugy, sazlaşykly işlemekligi, biri-biriň pikirini öwrenmekligi, biri-biriň pikirini, zehinini, ukuyuny ýitilemekligi biz şu güni ýalymda şeýle görnüşde, şu formatda alyp barýar. Şoň üçin kommentariýaçylar bizde alyp barjy. Men moderator höküminde oturýan, ýöne esasy Türkmenin kanalynyň güni ýalymlaryny alyp barýanlar, tesvirçilerimiz belli bir tema bellenýär, şo temada gidilýär. Oňdaşyndan möhüm wakalar, möhüm zatlar bolsa da olaram soň esasy tema gutorandan soň gürleşilýär. Şoň üçin şu esasy temamyz gutorandan soň men riski efire aljak. Risk adam hukuklary bilen baglanşykly özüniň şaýat bolan gören eşdenlerini aýdar. Iň soňky ştaýda kommentariýamyz bar Ramazan juma. Meselen näme döwletdaga diýe adam hukuklaryny goraýanlar olardan näile bolýanlar. Şolaryň arasyndaky gatnaşyk tejribe, praktika. O praktika, tejribeler bize nämäni görkezdi, nämäni görkezýär. Şonu şu gün biz gürleşmekçi. Şoň üçin hem şeýle tema saýlap aldyk. Indi mehkemanda onlar. Şeýle bir zat bar. Adam hukuklaryny goraýanlar bilen işleşek bolsaňyz, olar bilen iş talşak bolsaňyz, şolar size kömek etsin isleýän bolsaňyz, ilki bilen siz olara dogry maglumat aýtmaly. Şolara dogry maglumat bermeli. Siz öň bir gowurmayan iş eden bolup bilersiňiz. Ýalňyşan bolup bilersiňiz. Tapagdy ýok. Özüňiz bilýäňiz-de köp ýurtda bir kelle keser, ganhor, jenaýatkar bolsa, şolam adam diýip şoň hukuky goralýar. Amerikada özüňiz bilýäňiz ölüm jezasyna çekilenden zatlaňam iň soňuna çenli gidişip şoň hak hukukyny gorajak bolýarlar. Adam hukuklaryny goraýanlar üçin adam hukuklaryny goraýanlar şeýle çemeleşmeýär. Mesela bir gowy adam bolsa muňa kömek edeli. Ya gowy adam bolmasa kömek etjekkä. Idealny bir adam bolsa kömek ýok. Bular ýaly adam hukuklaryny goraýanlarda adam hukuklaryna umumyň bular ýaly neme ýok. Bölmek, aýyrmak, tapawutlandyrmak diýilen zat ýok. Adam şoň hak hukuky goralaýmaly. Eger şoň hak hukuky elinden alınjak bolýan bolsa ýa alynan bolsa, şoň haky iýilýän bolsa, haky köýen bolsa, adam hukuklaryny goraýanlar şoňa kömek edýär. Oň şahsiýeti, karakteri, huýy, häsiýeti bu zatlar olary gazaklandyran ok. İlki bilen şonu bilmeli. Şoň üçin adam hukuklaryny goraýan guramalardan, işgärlerden, adam hukuklaryny goraýanlardan hiç wagt syryny saklamalylar. Indi syryny saklamalylar diýende hökman ýorganyň aşandaky zatlar aýtmaly diýilen zat ýok. Yüz tuttuňmy adam hukuklary guramasyna? Şol prosesi başyndan soňuna çenli gurrun vermeli. Meselem, näme üçin sana batyş edilýär? Näme üçin sana hop awanýar? Sen bilen baglanşykly bir karar çykarylypdyr. Şeýlemi? Kırmızı bülten diýär meselem. Türkler gazal bülten Interpollu. Eger siziň meseleňiz Interpolluk bolsa, bütün adam hukuklaryny goraýanlar üçün Interpolun sistemasy açyk. İstenlik adam hukuklaryny goraýanlar, goraýan biri
arkaýyn Interpol'un we şoňa meňdeş gözlenýän adamlaň maglumatlary bolan sistema girip bilýärler, şo taýdan görüp anyklap bilýärler. Hakykatdan hem şol adam gözlenýärmi? Şu adam bilen baglanşykly halkara bülten çıkarılıpdyrmy? Näme derejede çıkarılıpdyr? Näme diýilýär şol adam bilen baglanşykly? Şoň üçin ýa-da şol adam bilen baglanşykly öňür suwy diýişi bolan bolsa, ýa şoňa bir aýplama bildirilen bolsa, bir aýdýana bir öňkü döwürde bir ýalňyşa nere bolan bolsa, bir zat eden bolsa gizlemeller bu zatlary. Bu zatlary adam hukuklaryny goraýanlara açaçan aýtmaly. Näme diýen? Şu taýda şu meseleni gaty öğrenmekim şunu ýadyňyzdan çykarma. Muny gizleseňiz özüňiz baradaky hakykatlary gizleseňiz näme bolýar? Anamsızlyk döreýär. Sebäbi adam hukuklaryny goraýan gurama ýa-da adamlara ýüz tutýaňyz bolýar. Siz öz pasport maglumatlaryňyzy, şahsy maglumatlaryňyzy berýäňiz-de. Olar şoň üstü bilen siziň bilen baglanşykly näme orada hemme zat anyklaýar. Onuň siz pikir edip görüň. Siziň bilen gurulaşyp duran adamyň siz hemme zatdan bilýäňiz. Ondan şol sizden kömek sorayan adamın hemme hakikaty sizi özünün gurrun vermegini isleýär. Özünün aýtmagyny isleýär. Ýöne ol adam size hemme hakikatlary şol wakan jikmejini hakikatlary sebäpsiz gizleseňiz, siz sırlary gizleseňiz, öğrenmekim maglumatlary, detallary, jikmejikleri gizleseňiz, size kömek etjek adamyň elindäki mümkinçilikleri çäklendirýär. Siz özüňiz ziyan berýär. Sebäbi siz adam hukuklary guramasyna köplenç haçan ýüz tutulýar, burça gawalyp hiç ýyly çäre galmanyna ýüz tutýar. Köplenç biziň watandaşlarymyz şeýle öňünden gaçanok bolmagyny bolup işi gaýdandan soň ýüz tutýar adam hukuklary. Ýöne adam hukuklaryny goraýanlar siz maglumatlaryňyzy bereňizden soň siziň bütün etmişliğinizi, geçmişinizi hemme adyňyzy görüp bilip otyr. Siz olan gözünün içine seredip, yüzüne seredip olary ya alacak bolýaňyz, ya oýnajak bolýaňyz, ya şoňa meňdeş zatlar. Bulary ýaly etseňiz, ýene adam hukuklaryny goraýanlar siziň şolary ýaly edýän zatlaryňyzy bilibem, şonda da soňuna şeňle kömek edýärler. Geçirimlilik edip kömek edýärler. Bütün etmişliğinizi hemme zadyňyzy bilýärler. Hapaňyzy, hupaňyzy hemme zadyňyzy şonda da size kömek edýär. Käwat olara garşy näýlelik bildirýän ýeriňiz bolýar, gatyrgan ýeriňiz bolýar, käbiriniň söýgän ýeri bolýar, zat edýän ýeri bolýar, tankytlaýan ýeri bolýar, şyltagat, şonda da adam hukuklaryny goraýanlar şonda da adamçylygyň, adam hukuklarynyň atyrasyna ýene şolara kömek etmäge dowam edýär. Indi adam hukuklaryny goraýan guramalara ýüz tutdyňyz. Bu guramalar siziň meseleňizde işläp başlady. Indi bu adam hukuklaryny goraýanlar bir adam bilen, 10 adam bilen, 100 adam bilenler müňlerçe adamyň işi bilen gyzyklanýar, şoň uğruna aladalanyp ýör we bu işler hem bir hepdede, 3 günde, bir aýda, bir ýylda gutaranyp näçe ýyllap dowam edýän dosýalary bar, delalary bar, papkalary bar, işleri bar, meseleleri bar. Indi pikir edip bizde adam hukuklary diýende men bilýärdim, tanaýanym, ençe ýyldan bäri bile işleşip gören adamlarymyz kimler bar adam hukuklary diýende ilk başta täjül beýme dawalar bilen biz beýme dawa bilen işleşip başladyk. 2003-nji ýylyň 18-nji
iyununno İngulağım Akmoment Bayhanov Aşgabatda tutulanno şonno şol güýze eýem 3 ay garaş diýdiler. Hiç çerik maglumat berme, hany göreli eýle-beýle gar. Meni maşgalaglar şeýdip garaşdyrdylar. Bolmasa men şol wada herekete geçjekdim. Ýöne 3 aýda da hiç zat bolmady. 3 ay şeýdip bitirip soň herekete geçdik. Ondan soň Türkmen inisiatiwasy adam hukuklaryny goraýan gurama Farid Topbatullyny tanamayan ýok, bilmeýän ýok. Farida ikisi bilen bir işleşdik, tejribemiz bar. Öz tejribemi talgylanyp bilýän. Başga da bardyr adam hukuklarynyň işleýän zat edýänler. Ýöne Türkmenistan boýunça bir eliň 5 barmagy diýär. 5 adamym ýokdur. Aslında teretdim şu zada. Inni pikir etip görün. Şolary aljak az sanly adam müňlerçe adamyň müňlerçe jikmejigi bolan meselesini, maglumatyny, işini bir günden götüreni şu zatlarla meşgullanıp ber. Ondan köp adam näile bolanna aýdýa maňa diýä jogap bereno, jogap bermedi, garaş diýdi, awa gürleşdim, ýöne netije ýok. Awa bir hepde garaşdym, 2 hep, 1 ay garaşdym, onu etdim. Inni adam hukuklaryny goraýanlara ýüz tutan wagtyňyz olaň bir işleýiş kadasy bar. Ol işleýiş kadasynyň daşynda her adamyň öz problemasyna göre yörelmeli ýol bar. Plan adamı status veripdirler, o maňa da bererler. Olar ýaly. Sen Türkmenistan, sen bilen on umumluň näme? Olam Türkmenistan watandaşy, mıňam Türkmenistan watandaşy. Ýöne on ykbalynyň jikmejigi bilen sen ykbalynyň jikmejigi bir däl. Şunu niçek bolýan? Şoň üçin gaty görmeliler, adam hukuklary bilen baglanşykly bir meseleňiz hökman bardyr ýok diýip bolmaýar. Şonu sabırlıca açıçan görünüşde işleşmeli adam hukuklaryny goraýanlar bilen şunu niçek bolýan men size. Inni bu wagt gyssanmak meselesiniň taşynda şulara ýaly ýagdaýlara köp duş gelinýär. Ýanky aýdyşym ýaly diňe Türkmenistanyň adam hukuklaryny goraýanlara ýüz tutýan watandaşlar diňe köp bilinmeli jikmejikler gizleýärmi? Ýok, onuň daşyndan şeýle tätin hereket edýänler bar. Adam hukuklary guramalaryna siz ýüz tutmaňyzdan soň siziň işiňizi başladýarlar, siziň işiňiz bilen ylgaýarlar. Siz olar bilen habarlaşmaň, olar size ýöne jaň edip sekretariýaly jaň edip sizi habardar edip durup bilen oklar, olaň işi sizden başgada başyndan aşdy. Bu günne yüzlerçe adamın işi gelip boğuşuyor. Öňden dowam edip duran işleremma, täze gelýänler, täze başlatmaly, iş köp bolar. Şoň üçin şu ýagdaýy bilip, şoňa görä reaksiýa bermeli, şoňa görä duýgularyny, sabryny jylawlamaly. Inni käbir watandaşlarymyz şulara ýaly adam hukuklary guramalaryna men ýüz tutdum diýe işleri başlaýan, resmi hemme işleri başlaýan, iş dowam edip dur. Bular näme diýe? Köp bular ýaly waka boldy, gaty köp boldy. Bu intak häzirki aktivlik başlamazdan öňüm şeýledi bu. Türkmenistanyň içinde de şeýle, daşynda da şeýle. Şol bir raýatlar, şol bir häsiýet. Başga adamlar bilen uruşup, söwüşüp ýa-da näme diýilýär? Jemgyýetçilik düzgünü bozup, meselem, jemgyýetçilik düzgünü bozup etmeler zatlar edip, şolara ýaly zatlar perwaýsyzlyk bar. Şolara ýaly. Sen on adam hukuklaryny goraýanlar sen işiňi ýöredip ber. Sen sana kömek gerek.
sen halat edilmeli, sen ýeýe çykylmaly adama, sen beýdip kanunlary bozup berseň, garagolluk edip berseň, urşup, sögüşüp berseň, ýene bir zat edip berseň, ondan adam hukuklaryny goraýandan elini, aýagyny, hemme mümkinçiligini öňüni ýapýan, sana kömek etmeli adamyň elindäki kartlary, şanslary azal diýen belkem ýok edýär. Ondan soňra ýok adam hukuklaryny goraýanlar şeýle, adam hukuklaryny goraýanlar beýle. Şoraýaly gurrunlar bolýar. Ondan hem iň täsin zady biziň watandaşlarymyzyň arasynda iň köp duş gelinýän bir geňmer ýagdaý bar. Bir zady düşündirýän, bolmaly ýaly, hakyky görnüşde, kanuny esasda bolmaly ýaly edip düşündirýän, şol ýaly edäýmeli, şonu diňläýmeli oly neden o? Nirde bir bolgusuz gurrun, bolgusuz gyýbat, biderek zatlary aýdýanlar, edýänler bar bolsa şolara ulak salýar. Gatty täsin. Gatty täsin. Şu adam hukuklaryny goraýanlara, guramalary ýüz tutdum diýip, soň şol edil bolmaly ýaly bolýan watandaş gatty seýrek. Bu watandaşlar şu adam hukuklarynyň peýdalanmak isleýän, adam hukuklaryny goraýanlardan kömek soraýandan, şolaryň eýe çykmagyny, arka çykmagyny isleýänler köpüsi şu adam hukuklaryny goraýanlary 10%, 5% dinleýän bolsa, 90-95% boş gurrunlary, gyýbatlary, boş adamlary, zatlary şolary dinleýär. Gatty täsin. Ondan bu adam hukuklaryny goraýan guramalyň işgärleri ýa bular bilen işleşen adamlar belli bir prosedura göre işi ýöretip berler. Ýok, men tanşymma, plan tanşym has arzana, has şart şunu etip bilýär. Ondan hem üçin halkara guramalar ýüz tutdy. Şolar bilen etmeli kendinde. Diýeti gelýär adamyň öňüne beýle diýip bilen ok. Näme üçin? Sebäbi adam hukuklary diýilen bir termin bar, söz bar. Kafamma. Bolýar. Şunu pikir etmeliler. Ol adam hukuklarynyň guramalyň işleşen adamlary bir işi hayal edýär, ýuwaş edýär, wagtyna eden ok, ýa jogap beren ok, men bir kurtoy plany bar diýdiler, şoňa aýtsaň, şonu diýär, has arzana eýle, beýle pul gurrun bar bolsa, o taýda eýem sokuşluk bar, hiç wagt onu ýatdan çykarmaly. Bu halkara guramalary, halkara adam hukuklaryny goraýanlar düýün başlamada bu işi. Bular tejribesiz däl. Bular näçe min adamyň işi bilen onlarça ýyllar meşgullanıp ýörer bular. Ataňa diýär, eneňi nähili söýmelsini öwretme diýär, türkmenler söýdi bar. Sizinki şolar ýaly bolýar. Yine de olar sabırlı hiç satdiyen oklar sebäbi olar bilýär. Sizi özüňizden gowulýar. Sizi eneňizden, ataňyzdan hem gowulýar. Ýanyňyzdaky adamlardan hem gowulýar. Sebäbi olar köp adamyň bilmeýän maglumatlarynyň saklanýan ýerlerine arkaýyn girip, päsgelçilikli girip, şo taýda siziň bilen baglanşykly raportlary, kararlary, zatlary, hemme zatlar görüp bilýärler. Ondan siziň bilen baglanşykly sizi siziň içiňizdäki rentgen ýaly bular. Rentgen adam hukuklaryny goraýanlar rentgende näil hemme zatyn görnýär. Bular siziň hemme zatyňyzy görýär, hemme zatyňyzy bilýär. Bulan öňünde orstaraýdýar, wypendrowacja etmek. Ýani taýdanjyran bolmak, ýa dürlü oýunlar eden olmak, näde eden olmak, ýa bilenmek başga näme diýilýär. Bular ýazatlar etmäge, etjek bolmagy gerek ýok. Gep sokuşdurmagy da gerek. Şolar ýaly. Bular siziň üçin zähmet çekip ber, sizem olardan näýili.
Wagtynda jogap beren ok, ýok işi hayal edýär, ýok olaň iş ýaşaýan adamlary iş başaran ok, men kurutoýlaryny bilýän, plany şeýle diýdiler, plany beýle diýdiler. Plany eýle diýdiler, plany beýle diýdiler. Hawa. Ine şu Türkiýedäki viza kararından soň 60 näçe sany 60'dan gowrak anyk sanyny aýdyp biljekkä 60'dan gowrak Türkmenistanly biziň illeşimiziň size viza alyp berjek Türkden başga ýere çykarýarlyp şolaň pullaryny alyp Russiýa gaçan kezzaplar maşinlikler var. Ödüm ýa-da ýakynlygyna gylgynjak waka şu. Ana şol az pula edýär, şalt edýär, şol kurutoy, şoň bilen manaşykly hemme ýerde gıybat edilýär, gep gurrun ýaýradylýar. Netije inha şu. Ol maşininiň düýnem ýok, ertirem ýok, şu güni var, ertirem ýok. Şular ýaly. Bu adam hukuklaryny goraýanlar onlarça ýyldan bäri işläp berýär bu işler için. Ondan şulara näme işlemlerini öwretjek bolýanlar bar. Näme bol? Gaty täsir. Ondan ýene birden adam hukuklaryny goraýanlardan siz kömek isleýän bolsaňyz, kömege garaşýan bolsaňyz, siz kanuny bozmalylar. Siz haýsam bolsa bir ýurdun döwlet serhetini bozup ondan soň siz gowluga garaşmalylar. Sebäbi siz eýýän bütün sizin üçin çekilen zähmetiň hemmeni alýaňyzda bara hajatkana adyňýaňyz, tuvalete adyňýaňyz, şo bolýar. Ondan munça wagtda bu adamlary näme üçin gynap, näme üçin onça işiň arasynda kellen agyrdyp özüňize kömek etdirip geldiňiz. Bulam gaty täsir. Başka edil häzir ýadymda ýok, başka aýtmaly goýmaly zatlar näme? Şoň üçin häzir kommentariýalara geçip riskem aljak. Risk men sana häzir ştaýdan nämäni çakylygy ýebereýin. Riskden başka adam aljakkan. Hiç kim aýplaşmasyn. Şun ýeňiljek edetim gelýär programmany. Bir sagada ýetirmänem. Şunky efiri şu taýda jemläsim gelýär. Iň soňky Ramazan jumadadyk. Sevara näme diýär? Serdar näme uçuk almış stibitel näçek bolýar. Bu näme diýmek? Ene düşünmedim. Kod bilen ýazmagana gaýrat. Ramazan hakka tema diýär, inçeden gyzykly diýär. Gaty dogry. Inçeden gyzykly diýdi, şu taýda bir zat. Ýene bir bellek geçmeli zat var. Adam hukuklaryny goraýanlar hiç kimin arkasynda duranok, hiç kime sponsorluk edenok, şunu ýadyňyzdan çykarman. Men inha şolar ýaly protestlara gatnaşdym, protestlere gurnadym. Aňra başy bolar ýaly zatlary etdim, eýle, beýle, inni men şu zatlary etdim, inni halkara adam hukuklaryny goraýanlar, halkara guramalar, diňe adam hukuklaryny goraýanlar der, umumyň halkara guramalar diýeli. Meni we meniň aşgalamy eklemeli. Bular ýaly zat ýok. Ya bize medal lakmaly, ya derro bizi status vermeli, status bizi ýokary derejeye ýetirmeli, etmeli. Bular ýaly zat ýok. Eden ok. Şol wagtyň özünde. O ýerde de gep gurrun var. Aýdýana, hakikaty hiç kim eşdedi gelen ok, bilesi gelen ok. Ýöne nirde bir bolusu gıybat bağ bolsa, tökmet
uruş, söğüş, jenjel var bolsa, urra hemmek şotay, gidýär şotay bilen gyzyklanýar. Döwlet baýhanyň arkasynda haýsam bolsa bir adam hukuklaryny goraýan, ýa adam hukuklary bilen baglanşyklar, haýsy urda syýasy jemgyýetçilik hiç hili gurama da ýok, ýurdam ýok. Döwlet baýhanyň arkasynda däl, ýanynda hakyky türkmeniň hakyky oglan gyzlary dürli ýaşda ba illeşleri, watandaşlary bar. Bular Türkmenistanyny ýöne Türkmenistanlardan has köp ilat hem san taýdan Türkmen tehradaky türkmenler elini açyp ýagşy dowa dilegde her namazyna, her niýazyna bizim alyp barýan işlerimiz üçin dowa dilege edýän Türkmen tehradaky milyonlarça türkmen Owanistandaky Ogulhanyň awlagy, Kanistandaky milyonlarça Türkmenistanly, Pakistany, Arap ýurtlary, Türkiýesi, Russiýa Federasiýasy, Özbegistany, Täjikistany, Gazagystany, Hytaý, dünýä o Amerikadakylar, iň köp Türkiýedekiler soň Amerikadakylar seredýär. Türkmenistanlylar bizim Türkmenim kanalymyzda. Ana şolaň dowa dilegleri, şolaň hoşallyklary, şolaň gollawlary bar. Döwlet baýhanyň arkasynda, ýanynda, töwereginde. Men araçy, men arkamda hiç kim ýok. Maňa men şunu plan aýt, şu görünüşde çykyş et, diýilse men ýeňse damarym gataýar. Men çağalymdan näre men häsiýetim şu. Men buyruk berilmegini halamok. Şolar ýaly. Hiç kime baglam işlemok. Şu adeçeden bolmadım bagly, mundan soň bolma. Bu ýaşdan soň mümkin näle. Mümkin näle. Agaç ýaşka egilýär. Şoň üçin bir derek gıywatlar, rahatlar ýaýratyp görmäňde döwlet baýhanyň arkasynda plany dur, plan etdi, hiç kimem ýok. Owal Allah bar, gudraty güýçli biri bar. Soňam türkmenler bar. Diňe türkmenler däl. Türkmenler bilen bir okorada çaý çörek ýen, bir saçagyň başynda oturan dogrunyň kalplarymyzyň wekilleri bar. Şular bar. Şular döwlet baýhanyň ýanynda. Şular gollaýar. Men hakykatyň tarapyndan çykyş edýän. Ýalňyşýan da edýän ýerim bolsa, öte geçýän ýerim bolsa, hökman düzeltýän. Dost dostun aynasydyr diýär. Halkym biziň aynamyz. Ýalňyşýan da edýän ýerimiz bolsa, hökman düzeltýär. Komentariýalara dowam edip, soň riski aljak. Risk geldi. Häzir. Risk hoş geldin. Salam aleyküm. Risk soňky galan şu nemelerem otayda känur neme de ýok. Bole. Birazcık gepim. Känur tesirem ýok. Sen salamlanma, ondan garajoglanma. Aw. Başga da bir häýdil häzir hemme kişi dinleýär, işli, güýçlü, ýa-da belki de köp saýda döwlet dawa diýe ulawmyza naushnik, ulokluk takyp diýe şey dinleýär, seredi bilemzok. Diňe ses görünüşinde neme diýär diýip aýdýanlar bar, işläp ýörken. Allah kuwat bersin hemmesine. Inni risk onda häzir sen bilen tema geçmezden öň men gysgaçyk bir näçe sekundluk video goýoýun. Şondan soň ýyzyny aýrar ýaly. Ondan soň sen gepleşiňi, sen aýtjak zatlaryňy aýratynmyr demedip, nesip bolsa aýratynmyr gepleşik edip goýarys. Goýar. Tesviri aýryp goýmalyk, tesviri aýyrman goýduk. Şoň üçin bagyşlan görülmedi. Hawa mekrowanda oňlar. Türkmenim kanalyna ýygyderli tomaşa edýänler,
statistikalara serediye gatı köp tomoş edýän adamma onlarça müňler tomoş edýänler bar. Hatda bizim öz agda sanymyzam 3270 şeýlete görewinde ýöne tomoşa sanyna zatna seredýän bolan gaty pis şoň üçin ni dilegçiligi diýen ýalam bolýar. Ýöne ýadyňyzdan çykarman kanala abone bolun. O kanala Yolda bunu gepin adamları çekin. Yolda. Derdin kesin bağışlay. Hiç kimi yalvarma. Hiç kimi haş etme. Yok yalvarmak. Yalvarmak yöne adamlar iş alada bilen yadından çıkarıyor. Yok, dinle beni. Bir spesialist bilen görüştüm. Şol spesialist men kanalımı baştan ayak seredip bütün gepleşiklerimi seredip şoňulen bağlanşykla analiz çıkarıpdyr özü. Düşüne seni. Pullar istatistikten o. Yöne şo taýda aýdýar YKC diye kim yerin var olam diye şo gepleşiklerinde adamlara diye abone ol, kanalımızı golla, gepleşikleri ýaýrat diýse we adamlaryň diye aladadan, güzerandan, pikirden, gaýgydan niye kelle dolu diye. Aýtma. Diye basyp goýýar. Şoň üçin. Men dinle. Döldüm, sen bir Salam aleyküm aziz halkım. Yorunu aşağıdan halkıma seslenýän. Ayağa kalkın, durunlar, hemen ayağa. Kaçanca bizler böyle kul yaşayız. Bir. İkincisi, kaçanca biz Türkiye'de böyle pul işlep yürüyüz. Qaysi yurtta da pul batıp koşup yürüyüz. İlgap yürüyüz. Bugün Türkiye'de var. Türkiye'de bugün günümüz yapıldı. Bizim rızkımız kesildi. Türkiye'ye gelmek kıyındı. Vizeli oldu. Ende ne edecek bolýaňyz halkım? Aziz halkım. Ne mi düşünýäňiz? Neydi gün görecek bolýaňyz? Türkmeniň haly şo boldy. Mana kış geldi, kışta ende mana kış geldi. Kışta çörek näme diýýäňiz? Un näden tapýas? Mene bejem hakam doganlarym hemmesi şu aýda. Näme tapýarlar? Näme tapýaňyz? Hemmeňiz. Awa produkt uğruna özünüz bilip dursunuz. Un uğruna bilip dursunuz. Yağ. Emaz problem. En belkisi yumurta. Problem ottu. Awa nire seyret dursunuz. O ikinci. Üçüncü son. Böyle millet koruması ne diýäňiz? Millet insan koruması diýär. Türkçe diýär. İnsan koruması nire serediýär? Kime serediýär? Qaysi ýurda serediýär? Berdi Muhammedow Serdar. Duruşuna kanxor. Mende fakt burunlar var. Videolar var. Suratlar var. Sesler var. Ses kayıtlar var bende. Ama nire seyretdi? İnsan koruması. Türkiye içinde Berdi Muhammed onun adamları var içinde Nemenin adam var. Raşit Meret'in adamları var Berdi. Hemmesine adam var Berdi. Konsolsun adamı var Berdi. Migras Nemenin adam var. Enved'in adamları var Berdi Türkiye'de. Nire seyretdim insan koruması. Mana en belkisi Serdar Seyidov. Pardon, bağışlan Serdar Halliyev. Niye seyrediyar? Giden oğlanın pulunu hakkını yedi. Sizin de oğlanın. 35.000-40.000 dolara studentinden pulunu al gitti. Serdar Halliyev de oğlan. Aslında aşı oldu oğlan. 35-40 bin dolar pulunu yedi.
Ecisen Türkiye'de. Heliyem Türkiye'de. Ama kimin adamı o? Konsolsun adamken o. Seyret dursam. Men izninizle adım. Ne yapacak insan koruması? İnsan koruması niye ne çıkan halk için? Bu insan koruması adı var onun. Adam korusu. Tapsı şu adamı. Giden student kıyızlar oğlunlar, yaş kıyızlar, yaş oğlunlar o pulları verdiler. Reis, Kim $500, kim 10.000 TL, kim 20.000 TL. Ha? bağışla adam hukuklarını koruyan gurumolar, bu maşenlikler, kezzaplar, adam allayanlar, adam satyanlar bilen gıdıklanan bular Tamam. adamlar iyilen hakkını, hak hukukunu. Bu sen aydanın bilen polisiya gıdıklanıyor. Böyle. Serdar'a gelir. Ana Serdar gidelim ben geçen gece senin efirini ettim. 4 tane kıyıcının adını ettim. Öldüren kıyıcıların adını ettim. Ne yapacaksın? Hem etmine. Hareket et çıkmadılar. Ne sebepten? Ne sebepten çıkmadılar? Ben şu an Kim çıkmadı? Kim çıkmadı? çıkmadı. Düşünmedim. Adam koruyucusu Serdar'ın öldüren adamların adını ettim. Familyasının adını, gününü, yerini, ölen günlerini ettim. Öldüren günlerini ettim. 2016 yılda öldüren adama ettim. Evet 2016 yılda. Adlarına, familyasına ettim. Şu adama ettim yani. Ayt täzeden. Sebäbi bu adam hukuklaryny gorayanlar olardan näileler diýil ýa-ra. Nedenem näilelen biri. Ay, ýokman olar şu temada gepleşip bolandan beýleklere zeretmedeler, şuňa zerederler. 2006 yılda sentabr ayında Ceren Seyidova Daşoz vilayetinin şehrinde yaşıyor. 93. yılın kızı. Ayka 2091. yılın 2006. yılda Okçay Barangı'nda öldürüldü. 2006. yılda Daşoz şehrinde Daşoz şehrinde 94. yılında öldürülen Ayka. 2006. yılda Daşoz şehrinde Daşoz vilayetinde Aktepe etrafında 92. yıl kız Ayka'dan kız öldürüldü. 2015. yılda 2015. yılda 2015. yılda Beher'inde öldürüldü. 8 kız öldürüldü. Kim cevap veriyor? 8 kız. Ava. Beher'nin kızları. Kim öldürdü? Näil öldürüldü olur? Onun içinde onun içinde Şamme, Serdar, onun dışında ahranaları var. Korumaları var. Baş koruması hem var. Kim cevap veriyor onlara? Kim cevap veriyor onlara? Bu 8 kız diýen, bulan hiç doğun garnaşy, abaraydan doğun garnaşy hostary gorkýa da dediýär. Ya yetim mi bular? Yerden yeka çıkan mı bular? Yetimler olur. Yetimler. Ha? Yetimler. Ben senin efirine çıkam son geçen ay efirine çıktım. Hem mesela Ece Kalkası'na tohum ticisine baskın yapıldı. Ben? Baskın yapıldı.
Her kaçından Batıj edildi. başı yeşil bir, ikinci para pul verildi. Birisine 80 milyon, birisine 90 milyon, birisine 60 milyon, 50 milyon anasına gitti. İlk pesine 40 milyon verildi. Bäh. Mesela 6 familiyası var mende. Kime ne açmak pul verilene. Kaysı NV'de verilince. KGB'den verilince. NV'de KGB verilen. Meheme Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan berildi. Ova. Şolun mesela 6 familiyası var. Kabinetin numarasy var. Kabinet çağrılarına saat çaba mende. Anlaşı dölda. Nire seride insan koruması. Adam hukuklaryny goraýanlar, sen adam hukuklaryny goraýanlar biziň şu gepleşiklerimize seredip şu taýdan adamlaryň maglumatlaryny alyp şoňa ýerine düşsün diýen. İzin düşünün. Adam korugusu adamların izin düşünün diye aydiya. Lekin sebep niye düşüyor adam? Adamın korugusunun adamısı olması izinde. Koruma, hiç kim koruması. Niye düşsün? Kim düşüyor onun izinde? Kim koruyor onu adam, şu oğlanı? Şu adam kim koruyor? Kim koruyor? Ana geçen bana şu ay içinde oldu gururun. Bu hakikat olana gitti İstanbul'dan. 2 tane oğlan. 3 tane mi? 2 tane oğlan gitti. Nirek? Türkmenistan'a. Nädik gitdi, näme boldy? İşleyen oğlanlar. İşleyen oğlanlar. İşleyen oğlanlar alıp götürdüler şeyle mi? Ava. Benim adamlarım bulur. Bäh. Onu götürdüler. Sen men yok bular alıp Türkmenistan'a alıp gittiler. Yo da sen hadisi bilen yok sen. Indi bana geldi o çort. Indi bana geldi o çort. Yo sana efirlerde aydiyalar sana şular ýalaky. Eýders, beýders, hatda şol bize nemetmesen, awa maglumat bermesen, nemetmesen, awa kyn bolar, eýle bolar, beýle bolar. Awa elindäki maglumatlaryň nemesini biljek bolup, şular ýalaky neme diýenler hem boldy. Men hemmesini düşünýärmi? Yo da benim komşum var, komşum. Şuna alıp gittiler. 91'in oğlunu alıp gittiler. Ne hakkı var onu alıp gitmene? Üyüne basıp gittiler. Bäh. Maaş düğün can etti. Şerif ağa beni üyüme gelip depolo ettiler diye. Bana sen depo ettin, hem hakkım var. Mesela komşuyken, ben komşu duayacağım son diye başım veli aldım diye. Ben burada etmeyin Türkiye'yi bitir diye beni, burada çekti beni diye. Ağla oturuyor oğlan. Gariban oğlan. Çörüge zar. Ecesi kakası. Ecesi var, kakası yok. Ecesi bazılarda gölgünüm sat ya. Ecesi 72 yaşında. Düşün. Üylenmek için oğlan. Üyünü görsün, göz yaşın gelir. Palçık gelsen cayva olur oğlan. Indi bana gelmiş o şart. Gelsin. Yüreği attı. Atın yüreği olsa gelsin yanıma. Atış. Cana can. Diş. Derim ben. Umurumda değil benim. Korkun yerim yok. İnsan adam korugusu. Neyle seyrediyor? Men yani adamlara seyretmeyecek olsa, benim komşularıma, dostlarıma seyretmeyecek olsa, hakikat gururuna ayıp duran adamlara seyretmeyecek. Neyle seyrediyor insan korumalıkları? Hala geçen bana kalı bir ket olmadı. 160 tane kızların pulunu uğurladı. Kiza etti. Olan kimin adamı çıktı?
Raşit Meret'in Giyo'nun inisi çıktı. Raşit Meret'in Giyo'nun inisi çıktı ulan. Şol İstanbul'a adamlaň dokumentini wiza oňaryp berjek diýip Allah pulunu alyp kaçanmy? Awa. Raşit Meredif'in Giyo'synyň Giyo'nun inisi. inisi çıktı. Bäh, ady näme diýdiň? Begenç Halliýew. Begenç Halliýew. Ejesem İstanbul'da maşinlik, heliye maşinlik. Olardan şolara ýalaky hyzmat aljak bolýan, olara işini etdirjek bolýanlar şolaň kimdigini bilenokmy? Olar bilinýän, talanýan adamlar. Olar var ya, özüne advokat, konsulsan kömekçisi, o da serenası var. Dokumenti var. Ofisine yapıştırılan du. Bank kartları var. Bank kartlarını blok edecek olmuşlar, blok ettirmemişler. Olar koramada. Hiç kim blok et. Türkan halkı, Türkan'ın devlet işleri blok ettirmedi. $35-40 bin, 30-40 bin dolar arası var pul. Köp adamlara maşin getirip verecek Türkmenistan'dan, Rusya'dan da Türkmenistan'dan, Rusya'dan pul maşin getirip verecekti. Pulunu alıp dur köpüsünü. Olanın söğüktü, zazitü, nagılı. Açık. Bolmasa mesela tokum seyicini yok ederindipdir. Men Raşit Meret'in gut nemesdip, doğandıp can aydamış. Agasa Raşit Meret'in Giyo'nun doğanı. Neresi ve diye bular? Serdar, bana prezident, men prezidentimde lo. Benim prezidentimde men seçmedim. Men salyodu yok men. Men salyodu yok. Asıl men tohumum yok salyoda. Men tohum o çıkmamış. Fak gurunu. Hakikat. Hiç kim kapıdan gelmemiş. Gol çekindi. Kim salyo katnaşırıp. Hakikat o. Men tohumda birsem korkumun işini işten yok. Pensioner menkiler. Gol çıkman gelmemişler. Neyle böyle prezident bolup bilýär? Men düşünemek men şoňa. Daşoz vilayatynyň barmamış. Pensionerlerine köpüsine. Barmış pensionerlerine köpüsine yalakaçylara, patkalim ýaşaran. Bağışlan ezi halkın taşakçılarının yanına barmışlar. Gol çektirmişler. Türkmenistan'ın hemmesi gol çeken yok. Türkmenistan nasyonal halkı varlığına biliniyor Serdar. Rizik Rozvayakka geldi. Sen birazcık demini dursa Rozvayakka hoş geldin diyelim. Rıza, selamünaleyküm. Hoş geldin Rıza. Aleykümselam. Rizik oňatmy? Harman iş güçlerden. Çağrılmadık mihmanyal burnumu soktum katı görmem. Bağışlarsın sen beni. Yok. Hoş geldin Rozvayakka. Yöne dinlat ettim. Risikten başka hiç kim alacak değil. Dedim durup bilmem ahir yerim burnumu soktum. Günah özümde. Hiç kimde değil. Özümde günah. Onu boynuma alyan ben. Sen ne yaşılışken dura men seni nemedi bilem ama. Ya indi ben şu efere katnaşmamın asıl sebebi oňat bir temany ele aldın. Men şunu bir halka açık aynada görülen ýa birazcık ayan edip bereýin de gepin kıskasy. Ondan sonra beyan edecek şu temada. Öz garaşymy beyan edecek. Ondan soň şu garaş üstünden de riske de birazcık näme görkezjek, ýol görkezjek.
Indi diýjek bolýanym şol ozaly bilen adam hukuklar gorayan guramalara nähili ýüz tutmaly, näme esasda ýüz tutmaly, şol guramalar asyl edýän işi näme? Şu arada birazajyk adamlaryň özleriniň oýlanmasy gerek. Indi her kim pikir edýär-de adam hukuklaryny gorayan gurama diýär şu näme sen meni gorar, o näme bolsa da bularyň işi şol, bularyň alyp barýan işi şol, bularyň etmeli käri şol diýen ýaly düşüncelerle hareket edýär adamlar. Adam hukukyny gorayan guramalar diňe bir san däl, bir näçe sany bar. İstesen türkmen hukuk gorayanlar bar, beýleki döwletleriň we Ýewropa hak nämesinde de bar. Şonuň islendik birine sen ýüz tutlersiň. O. Ýöne diýjek bolarym, şo guramalara ýüz tutmadan ozal birincisi şol guramalaryň näme edýänligi barada gaty dikkatli bir derecede ýani şo guramaların nämesini senin özüň serjerip görmen gerek. Da derňäp görmeli şo guramalaryň özüniň edýän işlerini. Bu bir. İki, eger her kim şol gurama ýüz tutjak bolsa, şo guramalara ýüz tutjak bolsa, onda şol guramalara ýüz tutmadan ozal özüň bilen bagly bolan veya özüň töreňdäki özüň ýa bir näçe raýatlar bilen bagly bolan raýatlaryň ykbaly bilen eger ýüz tutjak bolsaň, suutnama olmaly elinde. Delilnama ve suutnama esasında şolara ozaly bilen ýüz tutmaly. Muna nähil tutup bilen? İstesen gönümel özüň şolara ýüz tutup internet üstünden we beýleki saytlar üstünden bar bolsa, şolaryň üstünden ýüz tutmaly. Eger onan başaryp bilmeýän bolsaňyz, ynamdar töwereňde ynamdar bir çeşmeniň üstü bilen hökman suratda şu halkara guramalarının adam hukuklaryny gorayan guramalar bilen ara bağlanşyga geçip bilersiňiz. Elinizdäki bar olan ähli delilnamalar we suutnamalar esasında. Bolmasa bolany ol. Köçede ılgap her öňüne düşüp ılgap ýöräniň meniň pelan ýerde tanışym bar diýse, izne düşüp gidip bolany onuň. Hiç hili gidip bolany. Gitjegen bolup asla hiç onuň bilen ýol aljak bolmaňam. Bizim Türkmen halkynyň şeýle bir düşünjesi bardy. Gynasagam men asl muny ýene dile getirip aýtmam gerek. Iň esasy mesele şulda. Şul İstanbul'da Aksaray'ın içinde esası hemen köprü şu Türkiye'de şu zatlar yaman köprünü sürüp gördüm. Bir yeri bir zat edipmiş değilse şol edilen zatın asıl ne için edilenini ve ne için edilip öğrendiğini ya bunun sonunda nemelerin bolup çıkacağını hiç düşünmeyelerden şona ters agitasiya yöretip şonun bar nemesini birbirinin arasında reklam ediyor Türkmenler. Mesela yani şol ene dokument alıp verecek, vize alıp verecek, çek deyip duran adamların men şu yerde riskin şol aydan sözünün bir nemesine koşulayan şoların köpüsü doğru ama etti. Köpüsü diysem yani 70-80% hükümetle ara bağlanışığı bolan adamlar. Mesela onlar berde kolay onlar yani iş edip bilen yok. İn esasız da şol mesela şol Türkmenistan'ın konsulluğuyla ara bağlanışığı bolan adamlar şeyle işlerde de pasretmişli ediyor. Hal bundan hem geçtik mesela kargo işiyle kızıklanayanlar var. Şolar yani işlerden. Olar dine kargo ile değil, kargonun daşından hem yine şu öz ve özünün bəxbidi üçün ve şu anırdaki yolbaşların bəxbidi üçün şu yerde edilmeli veya ayda vermeli pulları var. Şolar şu an tapıp veriyor şu işin içerisinde. Hükman tapıya, hükman veriyor. Bunun düzağına bunların tornada kim düşüyor? Ene risk yalı veya yenem kim yenem bir neçe ya ene mesela menin yalı adamların özleri barayıp çık şuların toruna düşüyor. Biz bunların toruna düşenden sonra biz halkara kuramaları bizi koramadı, eğitmedi deyip hiç heli bizim aytma doğrusunu etsem dilimiz var mesela biz halkara kuramaları bize aydan yok. Gidin siz falan şeylerin iyi iş edin, istigan edin, onu edin, bunu edin deyip aydan yok. Biz şu yere düşünmeli. İndi yenen bir zat aytmalı. Ene meselem hazır risk yaman gatıqo maglumat veriyotur. Yöne maglumatı beren mahali biraz dinlep durunu özümümde şu efirde dinledim doğrusuna etsem. Risk bu benim sana akılım sana neme değil. Etsene etmesene ettiği buyruk öğrenme yok. Yine ne doğru düşünme. Diyecek olanım elinde var olan maglumatları ene hazır ayda otin pelan elde öldürüptür diyen şoları doğru ve doğruluğuna ad familyası bilen
doğulan ýyly bilen, ýaşaýan adresini bilýän bolsaň ýaşaýan adresini, bilmeýän bolsaň ady familiýasy, doğulan ýyly bilen öldürilen ýerindäki adresini doğru we doğrulugyna ýazyp halkara guramaların istendik bir ýerine özü gönümel özü öz näme hat üstü bilen näme berebilirsin, maglumat berebilirsin. İstesen ana inamdar çeşmelerini. Böyle. Rıza. Bir minut dur meni dinle. Meni dinle soň men seni dinleyecek. Inamdar çeşmelerin üstü bilen ber. Ene men hazır seni dinledim. Sen şu taýda bir zatda näme etdiň? Dollugyny suwut edilen gokda. Näme diýsen, ýani şol göz öňüne getir igde. Igde agacı var. Iýýänimiz. Bizde jigde diýerler. Jigdenin näme iki görnüşi var. Biri kuş jigde, biri ulu jigde. Adamyň iýýäni var, kuş jigdenin kuşun iýýäni var. Hazır sen kuş bilen ulu jigdeni ikisini garşdyrdyň. Kuşun iýýäni bilen adamyň iýýäni garşdyrdyň. Ene men diýjek bolarym şu. Ýene bir zat var. Meselem, ýene bir zat var. Şol maglumatlary sen haçan da halkara guramalarynda şu inamdar seret aşağı çizerek aýdýan inamdar çeşmelerin üstü bilen özüň bilmeýän bolsaň inamdar çeşmelerin üstü bilen maglumat ver, ondan soň sen ýa-ni şol aýdyşňa senin şol nämen dinlenmedik ýagdaýynda haýsy gurama, onda da haýsy gurama beren bolsaň şo gurama barada sen tek gaýtadan şu näme-de efirde çıkıp aýdy bilersiň. Ene men şu çysloda, şu ýylda, şular ýaly wagtda men şu gurama şunday maglumat verdim şu şekilde. Ýöne häli şimdi men şundan maglumatdan jogap alyp bilmedim. Mesela alyp bilmedik wagtyň 3 aýmy, 6 aýmy, 1 ýyl bolan bolsa, onda şolar ýazat bolup bilýär. Haçan da ýene sözüňi bölen, haçan da eger senin öz üstüne awanyp duran howp bar bolsa, edil şu maglumatlar bilen bagly bolan özüňe awanyp duran howp bar bolsa, onu da suwutnama delil esasında halkara guramalarına tizden tiz maglumat ver ya yüz tut. Şunu ettin, ene şunu edenden soň senin nämen dinlener, arzyňam dinlener, zadyňam dinlener. Ene mesela men özüm 2000 tak alanımda men 96-njy ýylda Türkmenistan öz içinde hökümetlen karşı gelip başladım men. 99'da men haçanda men özüm jenaýat işine çekilip menim aradaky gozgulan jenaýat işinde su kazet zalyna çekeleşenimde ene şonda men ondan soň 99'dan soň düýp göter hökümete karşı gittim. Döwlete karşı da seret aşağı çizip aýdýan hökümete karşı. Hökümetin bürokrat sistemasyna karşı. Şu hökümetin bürokrat sistemasyna karşı gidip başlarym sebeplem seret meniň öz maşgala agzalarıma maňa eýýäm 2099'dan bäri näçe azaplar berdiler. Näçe görmedik güller kaldırmadılar. Başımızdan geçmedik kıyınçılıklar kalmadı. Gelmedik belalar kalmadı. Ene iň berkisi şu maşgalamdan ene 2 adam öldürdüler. Ene şolar barada da men näçe ýylla baýdy geldim men. Näçe ýylla. Hatta şonu men ene saňa mysal olarak aýdyp bereýin. Herkes dinlesin. Azatlyk radiosunda da özüm işläp duran radiomda özüm şonu näçe gezek ana döwlet özü şaýat näçe gezek dile getirdik şunu. Hemen onda men halkara gurama yüz tutmadım. Ýöne radionyň üstü bile näçe gezek näme verdim. Maglumat verdim. Emma şonda da bular koy bolsun etmediler. Näme etdiler? Gaýta mene ýene ýaňy ýakynda edil şular ýaly. Meniň ýene tokum tişlerime ýene basyş edip o ýegellerime çelne häli kämillik ýaşyna ýetmedik ýegellerime çelni gater we derwet näme täsir edýän psikologik baskılar döretdiler. Ahirinde men şuların baryny toplap soňunda näme etdim? 2020-nji ýyldan 2018-nji ýyldan başlap ene Türkmenistanyň o Kronika Türkmenistanyň o saýtyna men gönümel ene şoňa men maglumat berdim. Bütün hemme zatlar toplap berdim men. Hana Hudaýa şükür Allah razı olsun hana işläp oturýarlar. İşte oturlar şu dokumentler olsun ähli guramalaryň nire gitmeli olsa gitti. Näçe gezek saytlarda çıktı. Öz sahypalarynda ähli nämelerde çıktı. Ýöne bir aýtjak bolan zadym diýjek bolýanym we aýtjak bolýanym her bir öňe gelen adamyň sözüne gepine inanmaň. Etjek işiniz özüňiz akyllyca, pikirlice we bir düşünjeli hemem dolu suwutnama we dogry esas bilen ara baglanşyp gurun. Halkara guramasy bilen.
Ine şonda sen bütün eden işlerin netijesini, meyvesini ene şonda görersin sen. Sen şöyle eden işlerin meyvesi şoğun sana eğer hasıl olup izine kaydık gelmese onda hazır suutname esasında aydı bilersin. Ene sana men özün ayda oturun ama bana hazır hop avun otur men komşuma gitti diyen. Doğru aydan akiden olsa komşun näme üçin gittiler, näme sebepten? Komşun nirde? Näçen ýylda doğulan? O haýsy tarapda, haýsy daýhan birleşikde? Komşuňa gerek baran olsa şonu näme esasda sorak etdiler? Sana bağlı mesele bilen sorak etdilermi? Näme etdiler? Şolar barada bütün zatlary sen özüň bilip dogry we doğulu. Dogry we doğrulugyna maglumat hökümünde bermen gerek. Ene sana aýtjak bolýanym. Indi sen aýt, seni men diňleýän risk. Rıdvan, siz dediğiniz şu at bana. Ben şu at doğru hem adres versem hem açsam benim arkam duracağı adam yok bu yerde. Yerden zaten benim korkum Risk sana efirde ait diyen o. Sana efirde ait diyen o. Halkara guramaları bilen ödün gürleşip şolara ait, şolara ödürlü diye. ya halka grubu neyle kuruş bilemen. Yine men aýtdym hazır seret näme diýdim. Eger sen şu mesela misal görkezip aýdýar. İsle Türkmenistan'ın kronikası var diýdim. İsle beýleki näme var? Helsinki fondu var. O isle sen şolar özün gönümel habarlaşyp bilmese araç bilen del. Araçlary bilen del. Gönümel veya olar bilen gönümel habarlaşyp bilmek bilmäne eger haýsam olsa bir nämen ýetmeýän olsa bir azajykda ana döwlet dur ýanynda. Hana efirde diýmedim. Döwlete ýüz tut. O bar olsa elinde bar olan maglumatlar döwletle paylaş. Bereni şu halkara kuraman yol başçısı bilen gönümel ara bağlanışa geç. Efirde aýtmadım. Efirde aýtsaň hazır senin arkanda senin hiç kimem durup bilmeýär. Döwletem durup bilmeýär, menem durup bilmeýär. Onu doğru aýdýan. Rıdvan doğru aýdýan sen o gepini gatylan gepine goşulýan. Men diýdim, men döwlet daga diýdim men. Meni hopsuzma goran adam bolsa hemşeme diýen. Hemme adı açık kurreşecek men. Ma problem değil. Hiç problem değil ma. Açık kurreşeme. Suratlardan, videolardan, ses kayıtlarından hemme adı çıkarıp veremem. Bana korumay, bana birisi korasın. Çıkar gelsin bana yanıma. Uğrasın dolu dağa. Ben şu falanca adam uğrattım. Senin korayı garanti versin. Çıkar korkacak hemme adı. Video kayıtlarından hemesini uğraşacak. Seret risk. Ene hazır sen beni korasın diyen. Seni bak o zararla seni korumak için beni yaňam aýtdym sana. Seni o zararla korumak için näme gerek diýip sorap aýdy otyň. Senin elinde bar olan deliller var, suutnamalar. Ýene-mi aýdyn şunu üstün çizerek aýdýan. Senin elinde bar olan delilnamalar. Ol senin bilen baglymy ýoksa senin töwereňdäki özüň ýaly sadece o işlep veren oğlanlardır, kızlarla bağlı. Ol tapadı yok. Şol maglumatlaryň ählisini sen ine şu döwletin üstüne şu halkara guramalar biri bilen habarlaş. Son şu halkara guramaň yol başçysy senin bilen özü gönümel ara bağlanışyga geçende sana aýdýa. Ha mende şular ýaly maglumat var diýip aýdarsın. Olamaýdy. Bolýa o inim biz sana hazırlıkçı şu maglumatyny doğruluğuna barlak görene çenli kepil biz sana diýer. Olar gönümel barlaya onu barlakdan geçýär, renkinden geçenler geçýär bütün zatlar. Geçsin ma gelik şu zat. Şonun için sen şu zatı hazır elinde bar olan maglumaty şol halkara gurama yetirmeden bak birinin üstü bilen diýip ýene maýdan mok sen ýene başga birinin üstüne etjek bolma. Eger etjek olsan hana döwlet seni oňa tanýar. Ana döwlet ara bağlanışyp geçdi döwlet bilen şu meseleni çöz. Ekranda aýtdy aýdym mukmen. Döwletiň ekranda çykyp aýtdy aýdym yok ýa başga ekranda aýtdy yok sana. Şu halkara guramasy sana aýdýar şunu. Howa şunu gel şunu ene biz delil hökümünde bir suutname esasında biz bunu material edip öz sahypalarymyzda çap etjek. O bundan soňra eline düşen ähli maglumatlar bizim bilen o paylaşarsan özüm şol haýsy gurama bilen eger ara bağlanşygyň bar bolsa
Diňe şonuň bilen, başkalar bilen däl. O diňe şonuň bilen. Ondan soň o guramada hökman seniň arkaňda bolar. O hökman seniň arkaňda bolar ýani. Ene şoňa dogry düşün. Men düşündüm, goý düşündüm siň gepiniňi. Goý düşündüm. Men diýerim, men hakykata diýemen, açyk gurlaýan. Açyk gurlaman goý. Hakikaten açık gurlayan öyle efirde hemme zat aýdyp görmeler. Risk. Şonu niçe bolýar? Düşündüm men. Ege maňa bir sana urdyň maňa birisine. Urdyň maňa. Men açyk berjek eline. Risk. Men sana näme diýdim? Skype'ın barmy diýdim, ýok diýdim. Şikayetim bar men. Iň howpsuz kanallan gürleşmeli. Iň howpsuz kanallan, iň howpsuz ýerden material alyp bermeli. Bar men şikayetim. Ne üçin daha şu Men senden soramda ýok diýdiň. Şikayet değil, Skype diye. Şikayet soran yok, Skype diye. ha, Skype mi? Skype. Ha, Skype yok mende. Özüň öz ýoluny ýapýan da bilýän. Ondan men näme diýin? Skype ýaňdan başda men Adam bilen men gürleşek bolýan Skype'ym ýok. Ýene birini sen bilen gürleşdiň diýen Skype'ym ýok. Ol WhatsApp, Instagram, soň Facebook, Imo, TikTok, Yenebok, o zatlar bilen ol adamlaryň işi ýok. O taýda material paýlaşdyň guturdy. Gümp 10 minutdan seni gelip gapýarlar. Ya o konuda men hiç yazım yok o konuda. Hiç yazım yok o konuda menden. Etrafı yok. Risk elindeki telefonun Samsung näçe model? Bilem o ama şu näçiligine. Eyse içinde bar olan kabel. No, ýokdy düşünýän. Ay näçe bilem okma şu alt berdiler bana ulanpun. Polyaz yani yok. Şu içinde kabel oyun oynayan programmaların bar olsa şoların bir iki sancağını öçür. Udalidet'ten şonun yerine Skype diyen bir näme var, program var. Şonu koş Skype'ı. O. Şu Skype o. Gerekli adamların bilen gürleşip bilýän Skype'tan. Düşündün mü? Eğer sen telefonunda Facebook var olsa ya Instagram var olsa diýdi koydu. Süperederle oynayan programmalar bar olsa olar öçür. Peýdasy ýok onun. Onu o baranında nesip bolsa Hudaý ol berse o da sarany hem görýän hem oynayan şu taýda canlı olarak. He ama burada ağam sen burada din. Men o barma niyeti var yok aslında. Lekin näde bar tövbe etdim di. Lekin men diýer barmajam belli ki o barsam. Bu gece içinde. Sen olar ýaly diýme nesip bolsa Hudaý ol berse hana biz bararys nesip bolsa. Sen o dogduk depan o yer nätdiňe sen aşna? Tek mojuklyk etýän Risk. Beýdikler kanatlary goýup maşa. Yok, men doğdum yerim değil lekin yorun aşandıklar kalkmasa peýdasy yok bizlere. Mana bize ten näme sen mana bize döwlet aýlan sen owaňa baryp näme çekolotis sen gatulmasaň bir zat aýtjak. Sen Skype'y bilmän durkan halka ayağa gal. Yok halk yorwanyň aşagyna ýatyr zat diýme gaýrat et. Şu gurrun goýuşdaýdy. Gaýtalama şunu. Meni gepim işler yetilen pellihanalar, sepkitler, zatlar var. Bu zatlar hemme zatlar biz aýdyp beremdi ama. Döwde gara Skype'dan gowy bilýän zatlary men o zatda men sen gepimi düşünmäni düşünmedin sen. Doyda. Sana kim diýer sana ağam sen gelince minam sen ağız saçın yürüp dur. Yine biraz da yürümeye gelince saçın. Risk. Owa. Döwletden ulumun kiçimin. Kan kiçimin. Geleceğim ağız saçın yürüp dur diýer ne? Yine biraz da yürümeliken. Bu yani yok. Yo risk benden Kiçidir risk. Ya ben başka bir zat diyecek oldum risk düşünmedi. Biz inni ak sakallara
Aksakallar nemesin bidarlıkta sen bilen. Näder Türkmeniň aksakaly bizi bolupdy. Biziňki dogry aýtsaň elle geldi gözüm. Mene hakyky boýnum alýan ýöne. Aw. 50 boldy şo belli boldy diýeni boldy şo bizi. Yok ara ende. Bize hali Rozuba, kişil wagt var ýene. Rozuba ende mundan soň 35'ten geçtiň garry bolýar. Bu menemeden soň. Garryga sebep 30 yaşta özün garry diýip hasap etdim. Hay 30 yaşta men o döwürler bilen men daştan daş sıkyp ýa çykaryp beren döwürümdi meniň. Sen näme diýen risk? Şu wagt ýaşlar 35'ten soň 35. Yaşlar. Döwlet tagaňdan sonra döwlet tagaň 30 yaşta men dep duran köçede eýesi jiren abyçkan itlerini gowlap tutan adam ana seret otyr karşında. 1,5 kilometre izinden gidip gowlap tutan adam. Canly şaýat men. Minus 60-50'de gelen adam diýsene. Ha, minus 50-60'da gezip ýören adam şu taýda özem. Krasnoyarsk. Böyle gülgü godur. Gülmekdir. Men diýýärdim. Bu halkın gülü näme boljak? Ölen adamlar gülüne kim jogap berjek? Öldüren adamlar, Serdar Zendin öldüren adamlar kim jogap berýär? Seret risk. Yine bir zatın soraň üstüne özüň geldin. Özüň sorak beren, özüň beren soragyň jogaby özüňde dur. Ýene özüň şonu düşünen ýok. Öldüren adamın öldürülen adamların jogabyny kim bermeli diýen. Yaman oňa sorak, aňsat jogabyňa bermek. Öldürülen adamların jogabyny bermek üçin öldürülen adamlar barada maglumata dolu ve doğruluğuna maglumata eýe bolan adamlar şonu gerekli we yerli bolan käbir edaradyr guramalara, halkara edaradyr we hukuk goran guramalara şu jogaplar sonra maglumatlar berilmedik mahaly. Kim oňa jogap beriljek? Sen beriljekmi özüň? Men beribilýärmi? Ýok. Döwlet beribilýärmi? Ýok. A sen kimden onda jogaba garaşan? Türkmenistan hukuk goran öz edarasyndanmy? Asıl jenayatkar Türkmenistan öz edarasy. Asıl jenayatlaryň başynda duran şolaryň özü. Mesela men özüm şu Türkmenistandan çıkıp kaytmazdan ol. Men bilýän şu taýda sen son gören zatlaryň, senden görmedikleriň da men onda näçe öňkülerini bilýän. Näçe adamlaryň ýerlerde näli ölenler näçeni. Men her şolar doluguna özümün doluguna seljerip bilmänsoň menem aýdy bilem ýok käbirlen. Birem şu maglumaty berjek mahalyň şonuň hossadlary we ýakynlary. Belki sen şu maglumaty beren mahalyň şonuň üstünden bir haýsam bolsa bir halkara goramalar bir iş gozganda onuň hossadlaryny tarapyna ziyan gelip gelmejegini. Munun kepil ediljek adam barmy? Ýok. Ýok. Peki olar sana karşı veya şu mesele boyunca sizin şu meseleni şu näme kimden alıp gozgadyň diýip halkara guramalarına nägilelik bildirende onun jogapkärçiligi kimin boýuna geçecek? Dolda mesela bu näme Rozuba sanpıla çıktı. İlk dolda sizam aýtjak. O adamın o öýlenen gyzlaryň, ayal maşgalaryň, öýlenen gyzlaryň, ayal maşgalaryň eje kakasyna para pul berip ağzını yumdurup gurulasan sizi baskın yapıyorlar. Sizi turmaya uğrayacaksınız. Baskın yapıyorlar. Bir. İkinci soğan. Bir vakta birisi bana demişti. Menden maglumat alacak oldu. Bir vakta birisi. Meni açacak şu gepte. Yolda kategorsin kategor. Katiye otur. Bağışlay menden. Menden informasyon alacak oldu. Senin geçireceğin onu da baktı bana. Sana cevabını verecek dedi. Uğur'un adamıyım. Oğlam Türkmenistan'ın işten yaşayan adamı. Oğlam Türkmenistan'ın işten yaşayan adamı. Bana kabul edecek, beni yurttaşını çıkaracak adam. Oğlam Türkmenistan'ın bile işe. Agent. Oğlam agent. İnşallah ben o adamı tanıdım. Ağamızım. Bu adamın Türkmenistan'ın bile işe yazdım. Böylece
Men ýagdym ýokdur. Şöyle düşündürdüm. En sonunda bana näme diýdi? Ýolda gowy men kime aýtjagym gepim. Men Bu meselen özara meselen efirden son gürleşeli özara meselen. Diyeceğim. Men şu at var menin bugünüm var ertem yok menin. Keme doğru nemerde ayıp görmeler. Şoň üçin insan koruması ýetsen, insan koruması hiç kime jogap beren yok. Hiç kim jogap berip bilmeýär. Hiç kim jogap berip bilmeýär. Sen bir yüz tutup gönlümül gürleşip sadedik gör-de ondan soň aýtdy. Häzir sen hiç sady nemeden o, men pikirime görä ýa men bilmeýän zatlar etip görmüň. Men çoğat men sen sıkara gidemok men. Sen sıkara gidemok men yolda. Düşünmedim. Men hema çıktın. Hema men 3'ten bir bölüňi aýtdym. Men hakykat mesele däl. Risk häzir iň esasy mesele Arsanjanym aýarlygyna ýazyp dur kommentariýalarda seni gora wasyny alyp seni goramaly, seni gizlemeli, seni saklamaly. Sen hakikatyň bir pillihanada hani baydagarly bar-a? Bilýän? Alganlyara baydagarly diýilýär näme şoň estafeta bar-a? Awa. Estafetaň baydagy şu sen. Sen gitsen senden soňky estafeta algamanlara baydak ýok eline alar ýaly. Şoň üçin sen goralmaly. Birinji ýerde sen goralmaly. Seni goraw astyna almak üçin seni gizläp, gorap, aýap saklamak üçin edilmeli zatlar bar. Ýöne bular ýaly meselelerde, bular ýaly sen horjunyň, bular ýaly elinde material baka iň gowsy Türkçe bilýän sen şeýlämi? Bilýän. Medeni cesaret ne olduğunu biliyor musun? Medeni cesaret. Medeni cesaret düşündüm. Medeni cesaret göstermen gerekiyor. Men de bazı yani inisiativany, özüň inisiativany alyp özüň şol halkara gurumlaryň wekilleri, başlyklary bilen görleşmeli. Russiýa gowurda da aýtdyşdy. Gurumlara gönümellemeden bilen birden o taýda hökümete da simpatiýasy bolan ýa-da bir şulara ýaly kompýuter oýunlary bilen önüwesen bir gawat gelse ýalňyş ýerde gidip bilýär diýip gaty gowy belli etdi Russiýa ömrüň uzak bolsun. Şulara ýaly risk. Men döwda mesela bir arzum bar men, bir dilegim bar. OBS diýerler, inem minit. Sen hem şolar bunu dileň üzüp ineme Muhammed diýjün kär bolmamyz? Yok. Men umuna yakın yermem yok. Uzak. Arzum meşhur olmak diýär. Men diýýädim size dölde. Men açypym. Sen korumasyna, ýygnagyna, ýa-da OBS ýygnagyna, ine başga ýene bir ýygnagyna fakt video görkezmek, fakt deliller görkezmek, ses kaýtdan görkezmek isleýän men şu zatlary. Serdar Berdimuhammedowyň edýän işlerini görkezmek. Anşada adam cesaret edýän adam bolsa, ýüregi çatan adam bolsa, maňa keyfi duran bolsa, alyp gitsin meni şunu men görkezýän şu zatlar hemme aldy. Çıkarýan, bütün dünýäniň ortasyna çıkarýan. Video kaýtlaryna, sekslerine, urullarına, ses kaýtlaryna, näçe pul oğurluk edenler, niýde gol çykanlar, yegenler, niýde gol çykanlar, yegenler üçin aýal dogunda daýjasynyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň daýjasynyň gol çykanlarym niýden derman getirildi, näçe wagon, hemme mende kopýasy bar mende. Mana keyfil duran adam bolsa götürsün şu gün ertesi götürsün men çıkarıp bütün dünýäniň oňuna çıkarıp deklarasiýa çıkarıp goýan oňuna. Mana söz berýän, şu edýän men. Men ondan soň men atyldyrslar. Ömrümni değil soň. Atyldyrslar. Ömrümni değil.
çıkar atıldırsılar umuruna değil. Men fak kurun çıkar kurkacak. Serdar Muhammedov'un edin işlerine. Kakası uğrunda edin işlerine. Kakasından şu at Mart ayından şu günüce geçen ayınca geçen de şu ayın içince edin işlerine koşacak. Mana cuma sapşene gelip başladı. Seyret bana. Şerif ağzın kan gurulema diyordu ama. Sapşene gelip bana. Olan buradan kim? Adına değil mi kimliğine? Kim? Vandaki ataşka vuruttu bana şu an. O senin numarın nereden geliyor? Benim mi? Av. Ben ikinci numaramda ikinci telefonumu gettim ha. Sen ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci telefonunu başka adamlar bilyen olsa risk hiç sada gerekke mena sana düşünüm yok. Sen özünü nişan et koyan. Ya sen satanist mi? Özünü ne çöküp şoraya zulümzade edilse şonu koyan. Yok ben doğru da mesela burada diyeyim. Ben akşamüstü açacağım. Bunun üstünü kapatıp koyayım ben. Sen şu sim kartı dövüp bozup zınmasan telefonun yapılan olsa telefonun signal veriyor. Doğru da mesela burada diyeyim. Ben iki telefonum var. Sen Ben 100 tane telefonun olmadığını tapağı yok. Dinle. Sen telefonu yaptın. Doğru değil mi? Abi. Şu telefonlarda neme ayrılan ok. Önkülü reyaller. Magnet ayrılan ok şunda. Magnet diyen batarya. İçinde bataryayla. Bataryayını ayırmasan, sim kartam ayırmasan şu signal veriyor şu. Yapığım olsa signal veriyor. Derro ağlayalar seni. Men sana düşünem o vay vara. Mun sana görüp eşitip yine mesela burada diyeyim hala. Ben telefon gün çalıştım. Parası telefon gün çalıştım. sen günle çalışsan, sen bolyan yerin bari var, sen bir mehellen, bir rayonun içinde. Sen ulanyan nemelen bir yerden signal veriyor. Sen häzir ertir irden Los Angeles'te gün ortağından soňra Tokyo'da bolýanmy? Ha? Bolanma. Sen bir mahallede bir Angrysda bir rayonyň içinde gezýän. Dogrymy? Doğru. 5 bin efirin çıkıp durmam olan. Ben bir işim var. Soroşun işim var. Bağıştan iz halkım. 5 bin işim var. İşim çıktı var. 5 minut karşına efir gelecek. Roz ayakın. Dinle aydı ver. Yanlış aýdýanmy? Şöyle Maňa diýe plan niye? Şular ýallaýan nemi berdi. Plany haýwat atdy. Plany etdi, plany etdi. Risk diýen. Bu nomer nämişle olardy diýenler. Ýok diýen 4-nji, 5-nji nomerum. Why? Sen bular ýalaky bursumko telefon bilen, bursumko nomery bilen geçsek sen beýleki nomeryň bilmänler näme? Sen aýdam bolsa bir nomeryň bilýär. Sen ýanynda signal berýän aparaty ulanýarlar gerek. Şeýle bir ýagdaý bar. Sen aýdan eýem bu düşündürip oturşun eýem kriminale geçdi de bu gepin kıskası. Sen şol telefonda sim kartany çıkarıp sen şol telefonda sim kartany çıkarıp da başka bir sim kartı taksaň bile şol duran ýerinden sen eger başka birine jaň etseň bile senin şol telefonundaky özüň şu öz telefonuň nomerundan giden sivyaz eýem gerekli ýerde ýene şo taýda tutulýar. Şol adreste şol telefonun başka sim kartı işle oturan diýip eýem şo ýörükde şol jenaat işini veya şolar ýaly ara gatnaşyp bölümlerini takip eden bölümler, adderleriň bölümleri hemen tutup alýar sen şo taýdan. Onu eger ulanmajak bolsaň onda näme etmeli? Sen umumyň şo telefonu sim kartany ikisini çıkaryan telefonu ýa-ni onu sim kartany çıkaryan ozal bilen. Yani telefonu ulanmayan, ulansan bolmayan. Sen telefon ilk son kuyacak saat neçede veya haýsy gün nirede, haýsy ýerde şo telefon ýa-ni siýaz beripdir. Şo toçkany görkeze şo taýda galýar.
Şo yerde gale, şo bölgede gale ol. İstersen telefonu at çöpe, son atmasan başka alacın yok. Ya hem senin telefonu yurttaşına başka bir yere koyuverip bilyan. Ene senin en avantaj zatın bul. Şimdi sim kartı meselesine gelsek, yani şu sim kartı denilen zaten her yetene alandan son her kime nomur vermelem değil aslında. Şimdi bu e, riskin özünün yaşlığından ne edip bilir, sebep olup bilir de vermeli değil hiç kime sim kartlardan alanın öz nomurunu. Ova. Sen şu nomuru hiç kime vermesen dostuna, yarına, ona buna dargatmasan sen hiç kim bilmiyor. Elbette ona buna verersen kan işte ondan bulalar, bundan bulalar. Ondan sonra bundan buna geçer durar yani nomur. Yani mesela biz Yataner yaktı olsun Osman Ağa Pakeri bilen e, kulağı şınlandır, cennet olsun öyle. O azatlıkta işlendi ömrümüzde Osman Halif filan. Azatlıkta işlendi ömrümüzde Pakir o ay o dövür hem ne alt nasır vardı hem MTS vardı. O. Hep de ağzından doğru söylesem 3 numara 4 numara alyattık. Onun üstüne şeydi şu bir gezek gürleşez azatlıkla şovun bitti ya şu numara. Şu numara yem kaydı işler yoksun. Nira varsan izin daylanışıp yerlerde. O şeydi cüveyimiz o dinge şol yankı milletin pasportunun kopyası ya pasport ya ki cüveyimizin o belki cüveyimizde de dinge toplanan sim kartalar vardı. O şeydi biz şeyler kıyınçılıklı yağdaylarda da şu azatlıkta işten dövürümüzde azatlıkla ara bağlaşımızı koparmadık. Şu halkın bekbidi için olsun diye. O, ne riskler oldu, ne ölüm tehditlerini aldık, ne baskılar edildi. O, ettik, işledik. Gönü şu dövrde de etçek işimizi bilip ettik. O, gepen kıskası aydılmalı olsa, şol dövrde de etmedi işimizi bilip ettik. Hazırki dövrde gelsen yurt taşında olup, yani daşarı yurdun o iç taşında olup, yani öz için daşarı yurdun öz içinde olup. Eğer sen şu işi has yenilikli görünüşte özün şu işi amalaşıp bar bilmesen öz hopsuzluğunu onda başkalardan giyiletmeyem gerek yok açıkçası gepin açıkçası da o ben şunu diyecek olan yani asıl Ya şolla adamın özü öz hopsuzluğunu üçün etmese ol daşında sen bir polk bilen, iki diviziya bilen, 5 polk bilen duray peýdasy ýok. Bilen şoň hemme tarapy türkleň baýraktary bolaýsyň peýdasy ýok. Sebäbi adamyň özü nimeden ele berýär özüni. o %100 ele veriyor o ne çünkü onam şu aytdyna böyle olup riskin öz yaşlığına verir risk herken bu zatları tecrübeli değil yönü tecrübeli olmasa da o ağızda kendi tecrübe kazanmaya başlar kazanıp ontur o. Böyle sapak olar riski bu zatlar emmesi. Seredinli. Şu taýda ýazýa seret watandaşlarymyz ýaman täzin zatlar neme diýär? Gowy üns berip neme ydarlaýarlar. Sadece bol bakar Abdullayewa ýankı gelen SMS gepleşip duran telefonundan elli. Başka telefona gelmedi. Sesinden belli bolýar diýe. Titrede, vibrasiýa berde. Şonu Ya aýdy. şey ol böyle ol gelime bile yöne eğer sen şolar ýagdaýda eğer öz telefonundan gelip bile eğer sen şolar ýagdaýda beýleki telefonam ýanynda sesini öçürüp vibrasiýada koyan olsaňam edil şu vibrasiýadaky ses bilen bağlanşykly yani görnüşde bu telefona da gelip bilýär. Bu telefona da gelip bilýär. Yöne bir telefonda belki bir telefonda berde gep o telefona bu telefona geldi gepi däl. Berdäki gep bir adamyň öz howpsuzlugyny ilki bilen özü üçün etmeli. men Sen aýtdym başynda gala bolup duraýşyň özü öz howpsuzlugyny üçün etmese peýdasy ýok. Peýdasy ýok. Men näçe gerek haýyş etdim. Näçe gerek aýtdym. Näler neme diýen ýok. Risk men diňlem. dinler. Ertek un bir toleran ana Alat İshakov Döwlet Baýan kanalyna çyk. Sen kanalyňda çykyş etdirdin. Men şonu tutturmak üçin öz kanalymda çykyş etdirdim. Tügelemi? Bu fantaziýalar gatda zor. Ne riskem diye sen şey edip tutturýan diye.
Biz hakikat aýtmalylar. Ha o oturmaly. Pişiň gömüşi ýaly hem hakikatlar gömüp oturmaly. Ha ha hay wa ha hay boluksuz zatlar, gompormalar, tökmetler, eňekleşmeler biz şu zat bilen meşgullanmaly. Şeýle bolýar. Şol adamlaryň isleýän formatyny işlemeli. Şolaryň islegini ýerine ýetirmeli. Şolar bilen bir hojaýyna gulluk etmeli. Ýaman bu fantaziya. Onu yugoş jemläli Rodwayakka efiri. Jemler tapawdy. Awa. Soňky sözlerini aýt. Jemle. Şöyle men açık sözüm açtım. Men gep uzada oturmama gerek yok. Devam edeyim. Yani yeni şu halkara kurumalarına mesele gelen olsa halkara kurumalarının bir maglumat vermek için ya şolardan bir himayata, kömege mätäjiniz bar olsa o zaly bilen o etjek işinizin asıl yüzlenmesini yani düzgünlenmesini düzüp o şolary eline delil hükümünde berin. Näme esasda şolary yüz tuttuňuz, näme sebäp bilen nähili özüňize näme gerek hopawa şu zatlar bar dählisini halkara guramalarning istendik birine özüňiziň yani özüňiziň haýsysyna güvenýän bolsaňyz onanyňyz bar bolsa şu halkara guramalarning özüne yüz tutup bilersiňiz. O eger bular ýaly yüz tutmadan sagdan veya çepden diýdi goýdy ýapyp veya her bir öňüne gelen bäşagizge sözläp bilýän meşhulara halkara guraman tanaýan dese onuň bilen hereket edip ondan soň öz-özüňizi ele verip halkara kuramalarını garalamak veya halkara kuramalarını garalajak bolmak ol hiçbir raýatda, ni tolka Türkmenistan raýatda, hiçbir raýatda ve hiçbir şahsiýete gelişmeyen ýagdaý bul. Onu sizin garalamak hakkınız yok. Siz haçan da garalabilirsiniz, garalabilmersiniz. Yani haçan da diýip bilersiniz diýjekde. Beren yani maglumatyňyza belli bir möhlet içinde iň belgisi bir ýyl içinde eger jogap alyp bilmeseňiz onda aýdyp bilersiňiz. Hawa ben şoňa berdim şeýle yüzlerine ama hiç hil jogap beri bilmedi diýip. Ondan soň ýene şular ýaly bir käbir adamlar ortağa atyldylar şeýle käbir halkara guramalar bilen men işleşen oýna şu gurama bizim gurama diýip şeýler adamlaryň köpeli guratda şu guramalaryň adyndan. Ha risk veya şonuň ýaly ýene bir näçe adamlar şolar ýaly adamlaryň eger izine düşüp veya şolaryň toruna düşüp şeýle agzy bişip eger şeýle güne düşýän bolsa onda başga näme diýjek? Aýdy biljek zadym ýok. O käbir halkara guramalarda şu öz töweregine toplanan adamlaryň edip ýören veya alyp baratan işine kän gözekçiligem etmeýär. Olaryň dogrusyny aýtsam käbirler gözden düşürýär. Ondan soň şular ýaly ýagdaýda ana şular ýaly adamlaryň tökmede diýmän, ýani şular ýaly adamlaryň nämesine duçar bolýarlar da. Owa. Çıkışlarında, zatlarında. Yani bu da bir taraflayınca iki taraflayın. Owa. Rodwayakka. Günäliň oduny bir güne ýanýaso. Aşa bolca şolda yani men aýtdym aýaň şu igde bilen be kuş igdesi bilen adam bilen igdeni karşıdırýarlar da ene şolar ýaly bolýar bu ýany. Biri aýdýa plany diýe ady belli agaşy plany diýe risk bilen gurlaşypdyr. Awa riske jaň edipdir. Awa risk gel men kanalymda çykyş et. Hemme adamy bir alyp çykýas, sen näme diýäs, eýdýäs, beýdýäs diýip diýe. Şoňa ýalaky diýe risk bilen gurrun edipdir diýe. Ondan men özüm riskden soraýan. Risk diýen. O bular ýaly zyňynlar. Nirden seni nädip tapyp sen bilen gepleşýär diýenler. Pikir etip gör. O bular ýaly özüňi howpsuzlygyny üçin etmeseň, bular ýaly her hili şulça, her hili adam satýana, her hili boluksuz dilin tutup bilmeýäne iň azynda. Iň merkezi. Şular ýalylara sen nomeryň, sen telefonuň el ýeterli bolsa başga bela geregem ýok. Sen terdaryň syryny bilmäňe de gerek ýok. Ýöne şeýle sen rejime näilelik bildirip şular ýaly çykyş etseň şol ýetik şolar üçin. Dogry dämi? %100 doğru. Gerek ýok. %100 doğruňa goşulýan. Ýöne häzir
kıyın görmesen şu gepleşigimizin efirden sonra özara gururunu şu efirden sonra koyalı. Sevnem şimdi de käbir özara gururunu diştirikleri efirde de ayda oturmaken gerek yok. Yani Vallahi. düşmana pusat öğretmeyin diyecek olanda. O Düşündüm. gepin kıskası. Düşündüm. Aydiyalar da döwle da telefon goý, anha olar telefonlaryny goýýar, sen telefonuny goýaňok, telefon bereňok, eýle. Telefon ilýanda şahsy zat, hawa. Inha e-mailiň üstünden habarlaşyp durlar hemmeler. Nesip bolsa ertir bir material goýjak. Balkan welaýatynyň häkimi özüne imperator diýdirýän Balkan welaýatynyň häkimi bilen baglanşykly bir material goýjak ertir. Şol ana Türkmenistanyň içinden gelip duran materiallardan biri ýekejesi. Bu topar üçüp giden henidem gelip duran materiallar zatlar bar. Adamlar habarlaşyp bilýär eken nädimi? Şolar ýalaky. Hökman telefonuny oýmaly bilen zat ýok. Men telefonu beremok berjek gel. Oturdy. Her kimem bilmeýän men telefonu. Bilmesine de gerek yok. Şolar ýalaky. Öz howplugyny özüň üçin etmeli. Onda şuňky biziň efirimiz şondan ibarat mehriban doganlar. Ýene bir epet bolýar. Bir saat ýetirmän çykaýyn diýdim, onda da bolmady. Muny böler seni nesip bolsa bölüp goýar. Ellekde ol wagtga köp sawal taňar ýalkasyn, riske de taňar ýalkasyn, işinden güýjünden wagt aýryp gelip şolar ýalaky Türkmenin kanalynyň göni ýaýlymyny alyp baran kommentariýaçylarymyz eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Arslanjanyň, Arslan Muradowyň ýanky ýazyşy ýaly Türkiýedäki esasy köpçülik zähmet çekýän biziň zähmet migrantlarymyz 13-15 saat işlenden soň şoluň 13-15 saatda çekýän zähmeti saýasynda. Şoluň zähmeti bilen Türkmenistanda ýene de birazjyk güzaran aýlanyp dur. Şoluň arkasyndan, şoluň gazanjy bilen 13-15 saatda işläm alýan zatlary olar ýalaky nemeden. Onu da düşünýär. Ýöne şonda da şolar ýalaky kynçylykly pursatlaryň işleň aladan arasynda gelip il gün bähbetli işlere goşatlaşýar. Hemmäňe de ulakan taňar ýalkasyn çäksiz minnetdarlyk mehriban doganlar. Ýene-ki efir duşuklamda çenni köp sag bolun. Döwlet saňa bir soragym bar diýär Rusy, ber soragmy. Ondan ýapjak efiri. Çaltyrak eger mümkin bolsa. Ber soragmy. Toň efir ýapjak. Senem tugulama bar, efiriň soňunda näme diýem? Sepi bilemok, sep efiriň özünde dur. Şoň üçin men o taýdan başga näme edip bilemok. Hani Rusy berda soragmy. Köp garaşy biljekke. Täbi 2 saat etip gelýär efir. Germaniýada saat 10-dan soň gawk galmaly etmegem nemeden ok. Menim türkmen bolmasam gaturlaýan. Şonlar goňşular gelip gaýrat etip gaýrmaň ber diýdim. Şoň üçin Irak ýapjak bolýan Rusy ýaman hayal gelýär sen soň. E-mail ýazaýsana bolmasa. Hay bolýarlar indi kefelere yazar bolmasa. Kalkoz başlarının üstünden araya neler edecek oldum kayın Rusya. Katuzak çekti öze. O. Aýo, men çykýanymda. Bu Rusya diýdi, indi bu näme gözleýär, näme köwleýär bilemok.
gepin tümmek gerek. Garaşyp biljekkä hemme adyny men sorag berme diýenmi, soragma diýen, soňam näçe mutlap garaşdyrýan. Men sorag berme diýen baga, soragyny ýazmaly wagt ýitirjek bolup oturmalylar. Şoň üçin. Onda mekrowanda onlar şu nükçesinden ibaret ertir Balkan welayatynyň häkimi özüne imperator diýdirýän häkim Atakally bilen baglanşykly bir ertir material var, şoňa da seredip garaşyňyzy aýdarsyňyz. Häzirlikçe sag bolun, salykda görüşelim.